migrant krizisini Amerika urnadı. Titanic iceberg bilen çaknışman eýse ol ähtiýaçlandyrys hileti boldy. Bular 2016-njy ýylda Çekiýadaky iň meşhur ýalan habarlar. Häzir Çekiýanyň Içeri işler ministrliginde bular bilen görüşmek üçin terrorizma we hibrid hoplara garşy merkez döredildi. Oňa Iva Ramankowa ýol başçylyk etýär. Naše zpravodajské služby už několikátým rokem upozorňují, že právě ze strany Ruské federace se jedná o nejsilnější hrozby. Jednak ty hrozby posilují za poslední dobu a za druhé je vlastně Ruská federace v současnosti hodnocená jako ten jeden z těch největších agresorů v té takzvané hybridní kampani. Çekiýanyň belli liberal ylmy barlygy merkezi Kremliň arka durmagynda häzir ekstremizm mazmunyny we ýalan maglumatlaryň onur çysynyň ýaýradylýandygyny aýtýar. Emma Çech prezidenti Miloš Zeman bu merkezi tanqidlady. Nepotřebujeme cenzuru, nepotřebujeme ideovou policii, nepotřebujeme nový úřad pro tisk a informace, pokud máme i nadále žít ve svobodné a demokratické společnosti. Emma Ramankowa öz merkeziniň ýalandygy saklaýan maglumatlaryny Twitter arkaly paş etmegi gözüňde tutýandygyny aýdýar. Tyto informace chceme pro veřejnost sdělovat, chceme je uveřejňovat, abychom tím pádem právě zarazili to šíření té dezinformace ne způsobem cenzury, ale způsobem uvedení té protiinformace. Çekiýanyň aňta gullukları Kremliň ýalan maglumatlary ulanyp NATO we Ýewropa bileşigine bolan ynamy gowşadýandygyny we siýasy ekstremizmi mewjudýandygyny duýdurdy. Çehler oktýabrda umumy saýlawlarda ses bererler. Ramankowa bu kampaniýada sardan täsir edilmeginiň öňüni almak ugrunda tagalla etjekdigini aýdýar.